Assalamu alaykum hormatly vatandaşlar. Hoş geldiňiz. Türkmenistan Demokratik Opozisiýa platformasynyň kanallarına. Şu gün 2025-nji ýylyň 10 fevraly duşama güni. Şuňky biziň gepleşigimiziň temasy Eýranda protestler biz toprağymyzy we namysymy goramak üçin ölmäne taýar. Şuň men bilen gepleşige Muhammed Gözde atnaşýar. Muhammed abi hoş geldiňiz. Alo, esselamu aleyküm. Efirde midir burada? Efirde. Hoş geldiniz Muhammed ağa. Hoş gördük burada. Ha, ine şuňky biziň temamyz Eýrandaky protestler. Biz öz toprağymyzy goramak üçin we namysymyzy goramak üçin ölmäne taýýar diýip ýa-ni men temaň adyny oýdum. Indi şu arada siz bize bir gurrun berseňiz, näme bolup geçýär Eýranda, haýsy täzelikler bolup geçýär? Türkmen ýaşaýjylar ýa-ni proteste çykypdyrlar. Näme esasynda näme talap edýärler? Näme üçin çykýarlar? Näme ine Eýran diktator terrorist döwletine Türkmenler öňe çykyp bolýar, demokratik, neutral döwletde Türkmenler öz nägerliklerini bildirip bolanok. Ne şu arada gurrun ederiz Muhammed ağa, başta şu taryhy düşündirseňiz, ýa-ni näme esasynda şu protestler häzir gidip bu. Burada Feredin häzir bir gaýrat etdi şu videonu goýun videonu. Ha, bir minut. Bir jymyt häzir. Goýduňyzmy? Ha, goýdum. Ha, bir minut. Görkezýänse. Men aýdy bereýin, goýan bolsam. Aýdyr. Hawa. Esselamu aleyküm vatandaşlar. Şu bir näçe günlüğün içinde İran Türkmenleri öz yerlerini goramak üçin şol videoda görşüňiz ýanak bir hereket etdiler. Bu waka näýildi? Horasan şumaly diýe şol Aşgabat tarapdan İrana geçen yerlerin şu taý Türkmen ýaşaýan ýerine Horasan şumaly diýilýär. Şu taýda bir näçe hektar yerleri muni İranyň öň goraýyş ministerligi şonu hiç bellermeler diýip şonu neme kanun çıkarıp halkınki hiç kim almağa hakkı yok. Hemme kişi hayırlanıp bilýär, öğrümçülük meýdanyny neme edipdirler, hasaba alypdyrlar. Türkmenler de onda özleri öğrüm meýdanları zatları hiç satdyman on razylaşypdyrlar. Ýöne bir näçe geçenden soň ozoň şu yerleri bir tofar adamlara, yani başka Türkmen diğer adamlara beripdirler. Şol owan aday deýin taňa inçi olya diyen ovadan ondan inçi safla gezbaşı dalak tepe kelete boz şol ovalan adamlar şonu eşitip o şol alan adamla da şol dokumentleştirip özüne alan adamla da şu tayini ikinci tayinlik edip sürüp başlattırlar. Bundan yankı ovalan adamları Türkmenli şu tak çözülüş var yalla. Şu yerlerin hemmesini özleri ondan traktörleri bilen aýdyp halka berilmeli boldy. Biz şun hakiki eýeti. Biz hemişe de namysymyzy yerimiz goramana taýindir. Siz şirin şiir diýär inni kaplan uruğuna basman. Bizim bir krasny liniýamyz vardır. Türkmenliň azar berjek bolman. Türkmenliň namysyna degseňiz, eger yerine mülküne degseňiz Türkmenli hemme zatdan geçmeyene taýinler diýip, bütün o bolan adamlar traktörleri bilen gelip, ädir aýtýan zatlary şu taýda sesini eşitdeňiz, şol goşlu görünüşine farsala yüzlenip şonu aýtýarlar. Türkmenli namysyna, yerine, mülküne degjek bolsaňyz, biziň en krasny liniýamyzdir. Biz hiç wagt öz toprağymyzy keseklere bermer diýip aýaga alýar vatandaşlar. Şol üçin biz şunun kıstaglyk habar hökmünde goýýa ta bütün dünya Türkmenleri öz vatandaşlaryny gollasynlar. Olar şu tak çıkan adamlar da bilsin. Bütün dünyadaki Türkmenler öz toprağını, namysyny, vicdanyny goramaga taýindir, agdy birdir.
Şol için hiç kime ruhsat vermez. Bizim yerimizi, mülkümüzü, namusumuzu, vicdanımızı dinimizi edildiler. Muhammed ağa, gatov düşündürdüm. Görüyorsun mu değerli kahraman adamlar? Şol için Türkmen'de hem yerde şeyler. Yöne bir tofar zatlı oluyor adamla, korkusu oluyor, içinde kendi sesini çıkarmayacak oluyor. Yöne bir dereceye yetenden son Türkmen'de hiç daha onun önüne durulayan nedir? Anekede şeytirip onunla öne çıktılar, vermerlem, önüm neyse yeri alacak oldular, hiç vermediler. Başka adamları getirip şehir vuracak oldular, kesekleri getirip. Ona da ruhsat vermediler. Bana da vermediler. İnni Türkmenler hiç var. Yekedeliğinden biliyor. Bütün dünya Türkmenler kollayallığından biliyor. Bütün Türkmenler de giyce unni ekranına bizim aktivistlerimiz çıkıp ne medvotiyle. Şunun hemmesi halkın yüreklenmeğine, yekedeliğini bilmeğine anam getiriyorlar. Yekede etyen işler doğru, namusun vicdanını yerini dine özün orabal. Başka hiç kimse onu orab bilmiyor. Sağ olun Muhammed ağa, gov düşündürdünüz. Inni şunun protestleri Burada eşittin mi? Eşittin beni? Eşten. Siz beni eşten mi? Ha o eşittin. Eşten. Men yani şu protestler inni başladı boluyun şun yankı çäg var, kaçan utarıyor şu protestler? Şol hükümetten talep edilen haber iyi verirli. Şunu ötün akşam bana uğrattılar. Ötün akşam şu videona. Hem yazıları bilen hadir gepleşik tat geçirip oturdular. Biz neyse haber gelse onu yetirip durur vatandaşlarımıza. Hem ovalı Türkmenli bilsin, hem İran'daki Türkmenli, hem Türkmenistan'dakiler. Bizim hemmemiz birdir. Bizim vatanımız bir, namusumuz bir, vicdanımız bir, yerimiz, toprağımız birdir. Şol için biz onu korarsam biliyek, şu neçeliğin korabam geldik. Gatov Muhammed ağa, köp sağ olun beren habarlarınız için. Inni men size bir soru olacak olan näçe biz İran'a diktator döwlet, terörist döwlet, bütün dünyamyza sanksy goýup zat diye şu yerde protest etip bolýar, nägeliklerini bildirip bolýar. Ýöne näçe Türkmenistan demokratik döwlet, ýa-ni bütün dünyada neutral döwlet, ýagny bir taraflyk döwlet belli kanunlar yani gow işläp duran döwletde biz näme protest etdiler, biz näme protest etsek biz hükümete karşı gidýär diýip ýa-ni bizi vatan düşmanı ýa bizi ýa-ni öz Türkmenistan döwletimize karşı gidýän diýip ýa-ni bizi hasap edýär. Şunu bir anyklap bersem. Gönde Muradağa bir tarihi bir düren şert bada İran Türkmenler bir revolüsyonu gördüler. Şan nökerleri, şan generalları Türkmenlerin en gowy yerlerini aldı. Türkmenler şoňa kösendiler ýöne İran revolüsyonu bolanda şol yerlerin hemmesini özler alıp bildiler. Hemme owalarda özler saýlap owa sowetlerini vurdular. Şu yerlerin hemmesini şolardan allılar özleri ekip başladılar. İran'ın revolüsyonunu yakından gördüler. Şol için İran'daki Türkmenler öz toprağını korumalılığına kov göz yetirdiler. Şol için bir siyasi İran Türkmenlerine tecrübe var. Şol için ola gerek yerine birleşip bilýärler, haklarını sorabilýärler. Göne Türkmenistan'daki 70 yıl Sovet sistemi, sonra blok orta sistemi, hem bilen Sovet sistemi halkın erkini elinden alanla ne yeri var, ne cayı var, ne mülkü var, ne hiçbir zadi yok. Hemmesi hükümete bağlı etip koydular. Şulan bir mesele, şol için Türkmenistanlarda hem siyasi tecrübe olmadığı için, hem mülkü olmadığı için, hem şu orta sistema halkı bırak bulaştırdı. Halkın içinde anam yok. Burada bolor deyip sebebi siyasi tecrübesi olmadığı için. Şu yüreğine döredilen korkum o zaman bula özleri, öz meselesini öz şahsi her kim çözecek olup her kim şol oradan hareket etme. Bir oğurluğa başvurdu, bir hükümetin içine viziyatke verip şununla işlesem, şundan doğrusunu salsam kovulur neydi. Bir daşarı yurda gidip ben öz günüm göllerini otak gittiler. Yöne şulan hemmesi gördüler. Yok, bolona. Sen öz yurdunu özün iyiye çıkmasan, özün koramasan, sen hemişe kösenip gelmeli. Yurdunu hiç kime tal etmeli, yurdunu iyiye çıkmalı,
öz haylan adamlaryň ýurduny dolandyrmaly. Inni ýuwaş-ýuwaşdan biziňkiler şoňa oýlanşyp, şu proses her bir Türkmenistandan kelletine geçip oty. Biziň aktivistlerimiz çykyş edip halky oýlanşdyryp otyrlar. Biziň belamyz birna Türkmenistan talap oturan, şondan diýilmesek biz hiç wagt individualny, şahsy özümiz, öz ýurdumyzdäki bar meseleleri çözüp bilemde, kıyınçılığa ayırıp bilemde. Bizim esasi kıyınçılığımızın hükümetin döret yani. Ne bizim oňurmayanmyz, ya şahslan oňurmayan. Nirde sen Avrupa'da bol, Amerika'da bol, Türkiye'de de bol, nirde işlaga. Yine de vatanın bir haramladalan eline olsa sana hiç wagt yok. Sen özüňi bagtly duýup bileňak, sen hemişe kemser edilýän, sen kazanan pulun elinden alınýar. Şol üçin halk şuna düşünüp gelýär. Şu proses dowam edivermeli. Halk ýani bir günüň içinde galýar. Haçanam oýlanyp başlasa, pikir edip başlasa, belan ojagyny ýerdeligini, özüniň şonda günäsi ýoklugyny, haçanam özüniň ýeke däligini, özüniň gorkusyny ýüreginden aýrypdy, imanna minke, oňa şun ýadak traktorlaryna minip gelibem, men namysyny goraýan dep öňe çykýandyr. Şol hemişe bolly, bolaram, innem bolar. Sağ olun Muhammed ağa, men ine TikTok'taki bildiğin yana adamlara da aýtjak bolýan. Ine şu gün 10 fevralda düýün Iranyň türkmenleri protest etdiler. Traktorlar bilen öňe çykyp, onun esas aýdan lozunglary biz öz toprağımız üçin, biz öz namymyz üçin ölmäne taýýar we biz özümizi gorak diýip öňe çykdylar. Hökümete aýtdylar, gaplaryň guyrugyna basma. Bassaňyz Türkmenin kimdigini görürsünüz diýip ine İran türkmenleri çykdy. Häzir bizim ýa-ni efirimizde İran türkmenleri, Afgan türkmenleri we beýlik türkmenler, Türkmenistan türkmenleri teýredýär. Biz bu zatlar näme çyp düşünürýär? Türkmen halky inni öz statusyny eline almaly. Türkmenistanyň içindäki türkmen halky Türkmenistanyň daşyna halkyndan, türkmen halkyndan köp edilýär. Biz içiniň Türkmenistanyny düzeltmesek, biz ol halklar, türkmen halklara kömek edilemdik. Şonuň üçin Türkmenistanyň içindäki adamlar öz namysyny goramaly, öz toprağını goramaly, öz wyjdanyny goramaly. Hiç kim gorap bilmez. Emheme polis diňe wyjdanyna namysa basyp seni ýanky gözüň oğudyna alyp diňe seni gulçuluk atarýar. Gurbany Serdar Berdimuhammedowyň esas maksady halky gulçulukda saklap Putin'e hyzmat etmek. Näçip şu strategiýany, şu siýasat alyp barýarlar, sebäbi olar halk saýlamady, olar prosta gelen banditler. Inni halky garyplykda saklamak üçin aýlyklaryny $100 geçirenok. Bütün dünýäni ağlamak üçin 2 tane konvertasiýa diýär, 3,5-dan bütün dünýä ýaky ýaýradyp ine 2000 mandalya onam görsen $700-800 aýlyk alýar türkmenler diýip Türk Merkez Asyada iň ýokary alýan aýlyklaryň bir diýip alýa bolyn şol 3,5-dan konvertasiýa bolmasaň biz 20-den etmeli bolýar. Hakykatdan hem elimizde $100 bolýar. Ine şol iki siýasat alyk we ofisial siýasaty alyp bar, bütün dünýäni allap halky köhäp genotsid edip halkyň haklaryny bolup bizde neutral Türkmenistan hemme zat gülýaly adamın haklary isleýän ýerinde, isleýän nemede hakyny gorap bolýar. Hiç ýerde Türkmenistanda öz hakyny gorap bolanok. Baran ýeriň diňe korrupsiýa diýilýär. Şoň üçin Türkmenistanyň türkmenleri birinji öz watanyny düzeltmeli, onsoň beýleki türkmenlere kömek edilýär. Ine şoň üçin men hemme türkmenleri ýülenýän Türkmenistanyň, Iranyň, Afganistanyň türkmenleri, Azerbaýjanyň, Irakda we beýlik döwletlerde ýaşayan türkmenler, Türkmenistanda ýaşayan türkmenler gorlan, biz öz watanymyzy elimize alaly, halk bolup, biz beýleki türkmen halkyna, ýa-ni başga döwletlerde ýaşayan türkmen halkyna da uly kömek ederiz we biz türkmenleri üýşürseň 40-50 milyondan geçýän ekeni. Şunu oturup hasapladyk. Diňe Türkmenistanda 4 milyon, daşynda bolsa, ýa-ni 10 esse türkmen köp ekeni. Biz gatty berenýär, şu türkmen Eranlak ýaşayan türkmenler öz namazyny, toprağyny gorap bilýänne, mümkinçiligi barlygyna gynansak da şu günde biz Türkmenistanyň içinde 2 tane
özünü oňup bilmeýän ahyrkyna şermende zulümden goranyp bilemzok. Sebebi 33 ýyldan bäri propaganda edip halky allap, parahat asmanymyz wa serdiň Siriýa. Hökman protest etseň Siriýa bolýarmyş. Hökman öz näliklerini bildirseň sen watan döwlüň bolýarmyş diýip bir yalan zady ýa-ni kanun edip yalan zatlaryň ihtiýaryna ylgady adamlar yalan zady çokunup ýa-ni Berdimuhammedowyň 58 kitabyna Serdar Berdimuhammedowyň 3 kitabyna çokunup meçhitlerimizde şolun kitaplary okurup öz dinimizi yitirip bütün Türkmen tarihini yitirip iki sani bandit, paraxor, kezzap öz tarihlerini Türkmenin tarihi deyip koyunna namus dörmeli Türkmenlerde. Vicdan dörmeli Türkmenlerde. Türkmen toprağını yitirip barya. Eğer Türkmenistan'ın Türkmenleri toprağını yitirse şu iki kezzabam paçalığı edim baryaları. Paçalığı geçip Türkmenistan'ı alsalar demek Türkmenistan'da yaşayan Türkmenin toprağı iten o. Bar daşınlaqı beylik 40 milyon Türkmenin toprağı iten. Şoň üçin golluk verin. Biz tiz wagtda galjak bolýar. Biz aýgytly ýardım etjek bolýar. Geljekde Ramazan bayram namazyna baryp halk bolup biz üýtjek bolýar. Gollan bizi, kömek verin bizi, wide ýapyp Türkmenler gollan biz bir halk, biz ganymyz bir, bizim pikirimiz bir, bizim dep desturumuz bir. Muhammed ağa, yine yeni bir zat sizden soracak bolýan, şu ýerde bizim bir vatandaşyma sorun bolýar. Ağam, aýtýan zatlaryň dogry ýöne bizim hakkımızı talep etmek üçin bize näme ýetenok we ony nädip doldurup bolýar, şol ýetmesiz zat diýär. Ýalnys käbirini aýtyp geçdiňiz. Başga goşşak dadymyz barmy? Näme Türk halka ýaly? Dine imanlı olmaly. Biz vatanymyzy söýmeli. Biz ýurdumyzyň nerden howp awanýanyny bilmeli. Haçanam şonu bilsek, haçanam biz özümüz borçlu bilsek, şu ýurt biziň kişiňe biz eýe çykmalydyk, şo gorkyny aýyrýak, imanymyzy öwürlük gelýär, watanymyza eýe çykýar. Dine şol. Başka faktorlar Siriye bolar yalan söyleyerler karamlardalar. Ola bizim elimizde. Eğer biz akılsız olsak hava birbirimiz bilen uruşur. Hava akılsız olsak gene bir keseki gelip bizim yurdumuz neme der. Yöne bizde aklanma. Dine biz hemişe hükümete gelen adamlara gün vermeli öz borcunu yerine getirir yani. Şunu bilsek özümüz imanlı olsak korkuymuz diyorsak, özümüz yurdumuzu dolamalygyny bilsek, biz hemme zadyň eýesi bolýar. Biz ösen devletlere öwrülýär. Hiç bir şoňa kynçylygym ýok. Hiç bir düşmanymyzam ýok. Hiç kim şoňa düşmançylyk görkezmeýär. Diňe kimle görkezýär? Bir tobar haramzadalar muhtyna onun mülküne göz tikip ýörenler. Eger dünýäde Arapda fevda etjek bolsa, Arapda biznes etjek bolsa, hakyky biznesmende bolsa, hakyky fevda aragatlaşyk bolsa, biziň hiç ýyly şöyle bilen düşmançylygymyz ýok. Bile fevda eder, iki taraplı bolar peýdasy ýurda bökdürer. Dünýäň hemme ýurtlarynyň bar mümkinçiligi hem biziň ýurdumyzda peýda eder, hem biz olan ýurtlaryna peýda eder. Şo düzgün şuun gurnalan dünýäň ýüzünde. Şol üçin hiç kynçylygy ýok. Bana akıl yetirmegem gerek, almaýan etmegem gerek. Hökümeti elimize alamyzdan soň hemme spesialistler dünýäň ýüzündäki biziň elimizdäki zat. Spesialistler getirip hemme zat analiz edip dünýäň tejribesini aýrlanyp ýurda ösdürip oturmaly. Diňe päsgel berýärlik kim ýurda taýlajak bolýan. Bir tovar narkoman, binamız, biwejdan, şeref adamlar. Eger hökümetiň içinde spesialist bolsa, hükümetin içindekileri biz oğurlatmasak, hükümetin içindeki işyerlere hormat koyup dastoyuna aylık verdik, hem işeşolar bağlap dursak, şonu göre mekanizm döretsek, kıyınçılıkları adaletli suutlarını bilen çözmeye özümüze devam edinsek, bollu biz parakat ösyen devletlerin biri. Kat doğru. Men gıyıska sözde düşünürsem, yani katı gıyıska düşünürsem, biz kalmalı. Dine kalmalı hava doğru. Dine. Muhammed Ağa yurt tenkide, yurt benki. Hem memnun.
Koşuşmalı şu. halk hökümeti elimize alsak demek, her kim barıp hökümeti alıp dağıdıp beýleki nimelerde ýaly etmez. Biz halk bolup köşküňe var. Şo ýerde ýygynak geçirip wagtlyň hökümet saýlap, ola adamlardan jogapkärçilik adamlar öňe goýup talap eder. Olar azat saýlawlar geçirip biz halk bolup öz hökümetini saýlar. Ine şol hökümete Hiç ýol bermeli, podдержка vermeli, ýalňyşda ýüzüne basmaly we şo hökümeti arkasynda taýaklap durmaly. Diňe döwlet öňe alyp gider ýaly. Korrupsiýa bolmady ýaly. Türkmen döwüşine açyk gider ýaly. Beýleki döwletden türkmenler gelip bizim bilen Türkmenistana gezip biler ýaly. Bir topor türkmene mümkinçilikler biz açmaly bolýar. Kim Türkmenistan grażdany bolsa türkmen ýerinde hemmesi şoň içine girýär. Indi Muhammed ağa, ýene bir soraga, ýani bizim watandaşymyz ýene bir soraga berýär. Ine şuna da bir jogap bersem, Türkmenistan. Burada ben wagtym çäkli şol bolýar. Bolýar. Gelip şuraya çıkış edeninde gatýarur, zat gelip aýdanynda gaty wajyp sağlam taýyp gatyn öňümsiz töwereme günne jaňlaşyp öz görüşini alyp barýany. Ine demokratik güýçleriň konstitusiýon soňatynyň ýolbaşçy Muhammed Düýeci şuň biz bilen çykyş etdi. TikTok'taky watandaşymyz aýdýan. Ine Iran'a Türkmenler galyp öz topragyny gorup, öz namysyny gorap, hökümet üýlerini biz toprağımız için, namımız için ölmeyene tayyar diýip ayağa aldılar. Ine şonu beýan etdik. Şoň için TikTok'taky häzir gatnaşan watandaşlarymyza ine informasiýa berdim. Muhammed ağa, bolýa men sizi saklap durmaýyn. Taňar ýakasyn inlik gepleşikleri çeldi. Siz her wagt bizim platformamyza gelip çykyş etdiler. Biz diňe gowonýanbys. Sizin çykyşyňyzda. Sag bolun. Ha. Açıkladığınız olsa aydın, odan efirden çıksanız çıkayım, ben devam edemem. Gelýär. Gelin İran Türkmenleri gollaýyn. Şu bize däwe uruldum. Hiç bir dünýäňizde ne Türkmenistanlary, Türkmenleri gözetmäýin. Bizim hemmemiz bir namysymyz, wejdanymyz, watanymyz birdir. Hiç bir Türkmen dünýäňizde gözetmäýin. Eger şuruq bilen, şu niýet bilen öz gepimizi, çıkışımızı, durmuşumuzun däbine öwürsek, biz öz her bir çağamıza gelecekte baktı üpçün etbilecekmizdir. Vatanımızı korap bilecekmizdir. Şol için gelin İranlı Türkmenleri kollaydık. Sağ olun vatandaşlar, ta inlik şu açelli. Sağ olun Muhammed ağa, ine biz Türkmen halkı olup, öz Türkmen doğunlarımızı, İran'la proteste çıkan doğunlarımızı, öz haklarını, namasını, toprağını gollayan ve şoň için ölmeyene tayyar Türkmenlerimizi gollaýar. Biz her wagt sizin bilen Türkmenin namasy hiç ýerde gaçmaly. İran'la, Afganistan'la, başga ýerlerde, Türkmenistan'da da gaçmaly. Indi men Türkmenistan'daky zulüme gulluk edýän MHM terroristlara, polis zombalara ve prokuraturda işleyen, suhutda işleyen adamlar ýüzlenýän çalışmalar geldi. Daş töwerimiz başlady diýýär. Türkmenistanyň içinde akçylar başlap barýar. Biz Ramazan bayramyna, Ramazan namazyna öňe çykýar. Biz hemme plany size aýdy bilemiz. Inni siz düzelin. Size utanç bolmaly. Fransadan demokratik hereketin, demokratiya watan Türkmenistan halk hereketin ýolbaşçy sizi kanunçylyga çağırsa, Türkmenistanyň hak hukuk gorayan ofitserleri kanunçylyga ministr çağırsa, siz utanmaly. Siz birinci bilen kanunçylygy ýöredip bize görkezmeli. Bütün dünýä görkezmeli. Baran yerinde fundament hökmünde, korrupsiýaň ýanky düýü hökmünde hukuk gorayan gurmalar. Häzir MHM terroristleri halky ýanky edip talap, halkyň üstüne öz genosidini edip, polisler, äskermen bir ýerde böküp ýanky daşökden gelen bolsa ılgap, gapçyk çykarsa gapçygyny elini tokup pul almana taýar. Siz bunu ýa bolmaly. Hökümet size doğru şekilde hormat koymalı, doğru şekilde aylık vermeli ve şertler döretmeli. Demokratik opozisiya size şu şertleri döredör. Siz dastoyna, halkın hormatını alıp, ulu aylıklar alıp, $750
$3,500 şeýle aýlyňyz bor. Eger usilenýede işleteňiz, doполнительно işleteňiz, goşmaçy işleteňiz, 4, 5, $6,000 şeýle aýly alyp bilersiňiz. Sizin ofitserleriňiz, ýolbaşçylaryňyz 5, 7,000, $10,000 aýly alyp biler demokratik döwletde. O pullar bar şugun. O pullary şugun günne ogurlanyp dur. Dine yegenleri hasap et gördük. Hacı pacı şammy pammy diýenleri, onun yegenlerinin olaryň garnaşlary hemmetini alyp görseň, Gurbanguly Berdimuhammedowyň tohum toporu, çüýrük tohumy her ýyl $10 milyard bolýar. Biz size diýen zatlarymyz 1 milyarddan geçenok, 300 milyondan geçenok. Şoň üçin biz tykşytly, ýagny bazar bakadan haritlaryny satyp, on giýdeşini köpürek edip, korrupsiýany ýatyryp, almaly zatlara öz bahasyna alyp, ýa-ni bermeli bahasyndan, almaly bahasyndan alyp, bir topar pullary kazna getirip, o ýerden ofitsialny size alyp berip bilýär. Jana bulup bilýär size. Ofitsialny size perpodgotowka edip, daşar ýurtlary iýerip bilýär. Amerika, Ýewropa nähili halk bilen işlemeli, nähili protestolaryna halk bilen gürleşmeli, nähili teröristlere karşı görüşmeli. Kim terörist, kim halk, onun tapawudy näme? Köp zatlary öwrenýär. Siz wapşe 20-nji asyrda galyňyz Berdimuhammedow bilen. Berdimuhammedow bilen siz 20-nji asyrda galyňyz geçmediňiz 21-nji asyra. Bolledyň o inni siz Türkmenistanyň ötüşini dolu tormuz bolup, ýa-ni şol saklap gelýäňiz. Biz etmeli. Bir janyňda, eňiňde, döşüňde Türkmen bayrak bolsa, Türkmen gan aksa damarlarında bir kelleň bir işlemeli şol zatlara. Hemme zady korrupsiýa edip, haramlyk edip ýaşap bolmady o. Onda ýaşamak oguzy. Sen bu dünýä arasy geldiň, arasy ýaşap, arasy gitmeli. Bu dünýä arasy gelýän, zulma hyzmat edip hapalanýan we arasy gitjek bolýan. Bolmady zatlar. Mümkin näme? Allah ona jogap berersin. Ine men ýene bir gerek şol özüne hukuk goýan gurumlar diýip MHM Milli Hukuk Komiteti terörist guruma dönen guruma ýülenýän, ofitserler ýülenýän bir wyjdanyňyz galan bolsa, özüňkiňiz goran. Tiýden biz wyjdany gorap öňe çykart. Öňümizde dursaňyzam külüňiz çykart. Görürsüňiz. Polislere ýülenýän. Polisler goýunyny besedin MHM başaracak poklary ýok. Bular gorkok. Siz şu hemme zadyň fundamenti siz. Üstüňizde polisler otyr. Polisin üstüne prokuror otyr. Prokurorun üstüne suwul otyr. Olaryň üstünde de kellelerine iki kelleli prezident otyr. Halkam aşağıda. Bir ýykylarsaňyz bolýan wara, halk bir-birden kowlar sizi. Köçelerde tapan ýerine gurur öldürür. Şoňa ýetirmä. Bunu redinial çekýän birden kopya bolýan, hemme zady ýa gidýär. Şoňa ýetirmän, halk galýa. Ine biz 4 ýyl musulman işledik. Halk galýa. Gitjek ýeriňiz ýok. Inni ya bu tarap saylan, ya zulüm tarap saylap aydın. Egerde biz galyp realna ýa-ni nimetmesek biz onu ýüleneriz. Biz şu dünýäde bir guruma bolsa ýüleneriz. Ine biz arasda kanyny halyny galmylanyp bize çözgüt berin. Ya siz goşuňyzy girip şo ýerde partiýalar açyp biz ýa-ni demokratik döwlet kurjak, ya da bize yarar verin ofisialny. Hemme dünýäde aydın biz yararly şo yararly adamlary ýa-ni kanunlara çağıracak diýip ýülenmeli bol. Anladym? Dewlete halk gerekli ýoldan sogulmaz. Berdimuhammedow tutsok eder. Şoňa çelli görüşeriz. Ine şonu aýtjak bolýar. Indi hormatly watandaşlar, gelin seredeliň şu wagtda biziň grajdanlarymyz ine kimden diýä 70 adam öldü, kimdir diýä 200'den geçti. Ýa-ni arak bilen zäherlenip ölen adamyň sany. Ine şol adamlar öldü. Olar görgürler, käbirleri aňarda jaýlandy Türkiýede. Käbirler Türkmenistana geçirildi. $800 çelik her maşgala öz puluny oýdy. Bir köpük, ne hökümet, ne arkadaq diýen bir milli sebleýäňiz kim? Bir maşgala kömek etmedi. O kimin milli lideri? Aýdyňany, ýazyn kommentarda şol kimin milli lideri? Şol adam, ölen adamlar kömek etmese, şolun maşgalalarına hormat koymasa, şolun
ruhlarına hormat koymasa biz diğer adamlar ne emetsin bu? Bizi ne emetsin? Serdar diyen bir olan bir kezzap öz yoldaşları yani vatandaşları öldü. Bir söz aytılmadı. Şuraya namusu yok. Şuraya biheppe. Şuraya bir kezzap çıkıp vatandaşlar şuraya yitki bolly, şuraya adamlarımız öldü. Saatebep bolly. Men gynanjym bildirýän diýip söz aýtdym. İki söz. Men gynanjym bildirýän bolly. Gynanç bildirýän diýip iki söz aýtdym. Ýöne Russiýada samolyot düştü. Ya Amerika'da bir zat bolsa, o yerde bir zat bolsa, birinci bilen hat yazıp özüniň bardygyny bütün dünýä görkezýär. Sana näme diýmeli biz? Türkmen dönügi diýmelimi? Milli dönük diýmelimi? Atalogyňy näme diýmeli biz? Näme sözler tapmaly? Sizin aklyňyz we wyjdanyňyz işläp başlar ýani. Wyjdanyňyz ýerden galar ýani. Näme diýmeli biz size? Şu diýilmedik zat diýildi size. Şu meçhitlerde size karşı okunmadık ayet kalmadı. İnni son hareket kaldı. Ne diýip bolsa ona veririz. Jogap berersiňiz. Hormatly vatandaşlar, gelin men size görkezeyim. Şu günne bizim halkımız ölüp durka. Şu adamlar näme işleýärler? Biri özüne prezident diýip ber. Barıp ýöne oturup, ýa-ni robot ýaly bolýar. Oň deregine ýa-ni diktir bir zat gurulýar, ýygynak geçirýär. Biz bilemdik. Yığınakta oturup näme gurulýar bul? Bize söýýärmi? Ya vatan östürýärmi? Ya naklar söýýärmi? Biz bilemdik. Bir gele işit göremdik. Şu näme işler şöyle? Min söýüp berdim şunu. Nese bir näçe parçalar okudy. Teklaya. 3 fevralda hormatly prezidentimiz Serdar Berdimuhamedov Ministrlar Kabinetiniň başynyň ornmasary Atak Aliýewiň hemde welaýatlariň häkimleriniň gatnaşmagyny iş maslahatyny geçirdi. Onu ýurdumyzyň owa hojalyk toplumyna hemde welaýatlariň barýan işleri şeýrede ýurdumyzda 2020-2028 ýyllarda durmuş ykdysat taýdan ösürmek maksatnamasynyň we owa milli maksatnamasynyň ýerine ýetirişi bilen baglanşykly meseleleri boýun. Ünsörün. Näme diýär bu oglum? Näme diýär şu adam? Özüne prezident bolup 2,5 ýylla prezidentlik edip ýör. Bir eşit göremdi oga näme diýäni. Ýygnaklar geçirýär. Putin'a diktator diýär, ýygnaklar geçirýär, konferensiýalar geçirýär, interview berýär. Bu beren zady ýok, o bir aýdan zady ýok. Asly şu gurulap bilýärmi? Asly şu gurulanyň bir many barmy kaşyň? Asly bir ýa-ni ýygnaklar geçirýän halky gynan öldürüň nimediň diýärmi ýa-da halka kömek ediň diýärmi? Bileli şonu diýär. Eger bilmesek rezultat şu ýa aýdan zatlaryň rezultaty halky mundan beter gysýarlar. Mundan beter wiza gizilýär. Mundan beter korrupsiýa alýar. Mümkin aýdýandyr halky görün korrupsiýany köpelliň. Her zat edin halky ýa-ni garyplykda saklaň, jerime salyň, korrupsiýanam her hepde köpelip maňa swotkosyny berin diýip mümkin şonu aýdýandyr. Bilemdik biz. Serdin dinlem. Hasabatlardan dinle. Hormatly prezidentimiz Serdar Berdimuhamedov häzirki wagtda owa hojalygyny ýaýbanlandyrylan agrotehnika çäreleriň ýokary guramaçylyk derejesine geçirmene aýratyn üns bermem. Bu işlere gatnaşan ähli tüzümleriň saýdaşykly işini öpçün etmeň zerurdygyny belletip öýüşiniň bilen bagly değişik taşyryklar berdi. Şeýlede ýurdumda 2020-2028 ýyllarda durmuş ykdysat taýdan ösürmek maksatnamasyny hemde owa milli maksatnamasyna laýykly Bu serdin maskara var şu. Fan teknologiya Türkmenistan'da ösüya yığınaklar geçiyor. Serdin ruçku bilen galam egilip ýanky вопросительный знак diýär, soruq znak hükmüne durur, egilip. Mesela bir edin, gülürsünüz häzir. Hemme ýerde ýanky kanun bozulsa, polisler, emhemeler, hökümet işgärler diye siz näçe öz haklaryny soraýaňyz? Ýaşuljanyň görkezmesi ýeterlik dälmi? Ya ýaşuljana garşy diýärmi? Ýaşuljanyň ýanky gürlä bilmeýärmi? Ahyrkyna şermenne. Kim sizin ýaşuljanyňyz? Utanyňyz ýokmy? Seret bir daýaw bolup 2 ýaşyň var ýanky Serdardan. Diýmedim diýende bir 20 ýaş tapawdyň var. Oňa näden ýaşuljan diýjek? Ýaşulmon. Onu yallak bolsan prezident janny, ýöne ýaşuljan diýsem, sen yallaklaryň çenlen geçýän ha. Muň derdim bir gülküç. Ine kim Türkmenistan maskara diýär?
Ünsörüm. Murat Urbanov mi? Yani Türkmen halkına vatan programını öyküleyen ya da şunu hemme ilçihanalar, hemme devletler, hemme mass media informasyon agentstalar görüp şunu bey, bula demir karaya baktırlar deyip gülüp şolur mu? Kim şunu after kim? Serdar Berdimuhamedov ve yanına akılır. Demek şular maskara diye Türkmenistan'ı. Şular vatan dönükleri Putin'e hizmet ediyor. Bulara yallaklap, korrupsiya edip, yani korkup Serdar Berdimuhamedov hizmet ediyor. Serdar Berdimuhamedov olsa Putin'e hizmet ediyor. Devlet Putin'inki. Biz hiç de çözemdik. Bizim atavarlarının boykuden toprağına biz hiç kim. Beni bulmalı ya. Şunun için özüme Türkmen diyen olsam vakti geldi. Tijen, haklanar, öz bardım örköz. Çık. Beylek Türkmenler bilen çık. Kim öňe çıkmasa öz bilsin ýagdaýyny. Ünsörüň bize her velayetten 1000 adam gerek öňe çıkar ýaly. Biz velayetleriň arasynda görürüz. Kim haýsy velayet çıkybilýär, haýsy velayet mert, onsoň aýtmaň. Türkmen taryhynda Nurmerdi Han, Plan Han, Oğuz Han, Eylek Han, Daşoğuz, Ahal, biz Daşoğuz, biz Mari gürlemem. Görkedim. Herkede girelim. Bolly. 4 ýyldan bäri aýtyp gelip otyr. Bir gezek, bir ädim edim görkedim. Wagty boldy. Şonu görürüz. Haýsy velayet zor ekeni we şu velayeta hormat goýarys. Tarihi şu velayetin adamlary. Bütün gelji ömrü 100, 200, 300 ýyllap diňe şu velayetin gurulmagy. Şu velayetin täze taryhynda şu velayet barada şu adamlar barada uly bir sahypa bar. Muzeýlerimizde Gurbanly Serdar Berdimuhamedov o Türkmen maşyny haramlardan aýryp şol velayet, öňe çykan velayet birinji bolup gahrmançylyk öküden velayetin taryhy bar. Hemme wagt geljek Türkmen taryhyny aýdar. Türkmen azatlyk alanına Mar velayet öňe çykyp gahrmanlyk öküdi. Daşoğuz velayet öňe çykyp gahrmanlyk öküdi. Ya Balkan velayet çykyp gahrmanlyk öküdi. Ya da Lewap, ya da Ahal hakyky ýerini tutdy. Men Ahaly beýleklerden ýokary göremok. Ýöne Ahal näme bolsa da intelligensiýa köp, mümkinçilik köp beýlek velayetlerden. Siz birinji orny görkezmen ha, siz bir Ahala. Bütün ömrüňiz merkez bolup ýören ýere. Önüňizde Aşgabatda. Görýärse, oğudan gelen bizim garnaşlarımız bizçe ýa düşünjeleri ýok. Ýöne fizik taýdan gaty güýçli. Häzir velayetleriň adamlary akıl ýa merkezden akyl bopdy. Näçe bütün dünýäde gelipdir. Niýede dünýä bolsa, bütün dünýäde gelipdir. Bütün dünýä Amerikada, Rossiýada velayet ýem. Nemeler bar. Daşoğuz velayeti Rizanna, o Lewap velayeti Plan ýerde. Hemen şuna jogap bereyim ben. Hormatly Recep Murat, men açyk efirde, maňa jaňa denle birinji efirde terdim, men efirdem ýa ýok. Sag bolun. Men jaňa dedim toň. Ine şu ýaly ýagdaýlar, şoň üçin biz her velayet öz ornuny görkezmeli. 5 velayet, 5 güç diýär, ine görkezmeli. Wagt geldi. Şoň üçin biz halkymyza aýdýar. Men üçin çykma. Devleti üçin çykma. Özüň üçin çyk. Kim bilen çykýan bolsaň özüň seret. Ýöne görkez badyňy. Biz çykdyk, biz görkezdik. Şu dünýäde bir ýer bolsa protest et gördük. Şu bir ýerde ýani Türkmen pasportlaty bar bolsa, ýagny bir ýerde haklar gorap bilen bolsa bardyk, şu ýerde basdyk, rejim gaçyp gitdi. Vice-premierleri Parijde howladyk. OBS'de ýani ol Seyliv, Bali Seyliv mi, Seyli Bayliv mi, şonu howladyk. Biz öz ýerimizde işimizi edýär. Olam ýeterlikde. Düşünýän, ýöne silen bir açyk tijeninde boldyny, maskara bolup bütün dünýäde. Üstümizden bar Merkez Aziýa ulýa, bütün dünýä ulýa. Türkmenlikden utanç. Boy bolsun ederim. Inni bir tijeneriň. Ine hormatly vatandaşlar, men size görkezdim. Ine bizim hökümet gahrmanlarymyz, ünsörüm, egilip dururda, bloknot ýazyp durur. Bular görsem Türkmen bolasyň gelenek.
İnternetin Ota vilayetlarda meýilleşdirilen işleriň öz wagtyny we ýokary hile ýerine ýetirmek üçin derwurt şäherleri görmektäz. men pikirimçe şol Serdar Berdimuhammedow şu diktir bolmasa kabinet ministri geçirilen oýnar. Çyrly 5 fevralda Mesela bu maskarçılar yani. Ondan gen görýäňiz. Murada hukuk görýän organlar bize bizim haklarını, hukuklarını goranok diýip. Bular bizi tananok. Bular ýanky Serdar Berdimuhammedow haklarını, hukuklarını gorýar. El çapşyna derdim. Türkmenistan'ın prezidenti yurdumuzun yaralı güçlerinin Muhterem. terkerde başlayı. Qoşun Muhterem. generali Serdar Berdimuhammedow Döwlet Howpsuzlyk Keňeşiniň işletim geçirdi. Ümitlerim. Serdar Berdimuhammedow bir ayda 5-6 kere howpsuzlyk keňeşi geçirýär. Gorkup, halky basın. Şondan bar ýerde korrupsiýa. Nämetden şonu edin? Halky basın, tutun, jerime salın. Bir sizden kanun soramaz. Kanun sorsa menem sizden soramak, men garant bolsamam diýär. Edin basın, killesin aldırman diýip gorkup sebebi öýde gelen nokta. Kagaz goýdy muny. Halk saýlanok, halk gowy berenok, halk ýigrenýär. Halk şunu baran ýerine ýyrtasy gelýär. Gaharlan. Ine şondan bular şuraya dönükler tapıp, halkın dönüklerini tapıp, emheme dönükler, polis dönükler, prokuratura, sudlar tapıp, şonun üstün halka yankı basışlar ediyor. Men birden gen görýän. Emheme, polis, yankı prokuratura, sudlar. Siz märekeleri var ýa-da halkyň toýlaryna, sadakalaryna. Bir adamyň gözlerine serip utanaňyz okmaýsy. Öz halkyny edip şimolap şunu yetirenler. Köçede biri garipçilik edip ýaçagıjyk kaçka tüýrese, sen günäň şol. Sen şonuň getirdiň şo güne. Zulm bollar. Sen şo towba etmeli wagt Allah'tan dajan. Bağışla men günäm, men şu çagıjyk şuna men yetirdim. Sen muň arkasyndan ýanky dogalarynda şu öz haklaryny gorap çykanda men şonuň medal aljak bolup ýanky gözüniň oğuny alyp türmäge basyp vurup silkip türmäge basyp goýardım diýip aýdym da özüňde. Ya mertlik ýokmy? Ya näde dogrum diýen adam. Näde dogrum bolsa MHM polis ýazym kommentarida Murat Gurbanow sen bir partiýaň ýolbaşçysy bolsaňam siýasat alyp barsaňam ýalňyş ýaň. Biz halky edilmizde hedil edýär. Korrupsiýa edilmizde biz özümizi gahrman diýip duýýatda bize bizim ýaşul janymyz, gahrmanymyz medal berýär diýip aýdym da. Ýazym şonu. Erkek bolsaňam. Siz Türkmenistanyň içinde gahrman. Çykanda şunu biz göreli. 179 döwletiň lübo ýerine barın, biz size görkezeli. Siz diňe Türkmenistanyň içinde gahrman. Şol ýaly ýeki bir tane aktivist tutup, onu 5 bolup, vurup, geroy bolup, ýa-ni onam öz geleceğimi vurdum mu ya şu? Öz geleceğimi yenişip şu geleceğim gelmedi. No. Men şu korrupsiya günüm, halkı ediyen günüm, zulüm günüm, gow Allah'dan dileyen bunu yank vuryan te. Sen o şu vurulup ya yıkılıp yatsa böküp turup ayağını sıypalap yankı bir bin tavad edip yolu koymalı. Eğer de sen hakiki Türkmenistan'ı üstürecek bolsaň, hakiki guwunjak bolsaň watandan, hakiki watana halka hyzmat etýän bolsaň, halky sen goramaly. Şuraya zulümlerden. Ýa-ni dogrymy? Ine men telefonum görünýär. Jaňadyň oloýal erkek bolsaňyz, MHM ministrinden başlap soňky wagt ýoruna çellaýan. Jaňadyň ine men telefonum bar. Ine men telefonum görünüp dur, men seni görkeýin. Jaňadyň maňa aýdym söň, aýdym birda. Näde dogry aýdýan? Argumentlap bir nemedin? Telegramda çykýanyz. Tutýan men seni. Ay Muradagy ýagdaýa düşünämene bizem görüşmeli, size garşylaýak diýip. Getir başlagyň diýende gaçýan. Başlagyň maçya size maçýan. Siz wara bir ýanky ulu keteň içinde eliňe ýara berilip, hökümet tarapyndan saklanyp, siz şo ýerde geroy. Halkyň içinde siz geroy däl. Halkyň içinde giýirmen bilen yok. Bir ýerden size ýapyçak urlar ýa-da kelleňe dubinka bilen bererler, bilýäňiz onu. Gorkýaňyz. Bu nil geroy. Akşam gezmem bilen o. Şu ýaly bir mena nam sedirdim bir şu MHM'de işläp şu zatları görüp şu zatları anlanyp
Meho sen pasportuny merekkä, meten medalyny merekkä, meten ýa udustryýan merekkä dip maňyny elmek gidip takşylyk ederdim. Minimum çağlarma arsadan idirirdim. Öz gazanjymy indirirdim. Ýylyň gazanjyny ogurlap, talap, çağlaryň agzyny berip oturmardym allap çağlary. Minimum ýa işläp, hakyky işläp demedim. Indi bular näme diýär? Emheme polisler birini talasa, ay men işläp aldım dip pikir edýär. İşläp alama o sen korrupsiýaň edil düýün tutup zulümüň en korrupsiýanyň iň aňar başdan. Sen korrupsiýa edip biriniň çöregini alýan sen. Sen gazanyp alan ok. Sen aýlygy ýaşap bilen, sen gazanjyň hakyky aýlyň. Inanyň, siz protestde çykmaly. Siz öňe çykyp guruwamdan aýlyklar talap etmeli. Ine bärde Fransada polisler, jandarma çykyp protest edýär. Aýlyklaryny köpelin. Useýne ederine dwaynoy tölemeli zat dip talap edýär. Olaryň profsowýuzlary bar, olar gorýan. Bile çykýarlar. Sizde kim baray? Bir ofiseriň bar, şu gün bulaşdan erti sen satyp özü saňa jeda kesýär. Men bilem o karandada ekeni. Bagşlan dip özü ine serdim. Maskaraçylyk. Serdim. Mejlise ýordumynyň Bular serdim. bir hukuk goraýjy edaralaryny şu ýylyň ýan Ola geplemen otyrypsym? Ya söýüp otyr halka, bularym ýazyp otyr. Bu kim bu hökümet bu näme? Wapşe bu näme? Dünýäde ýok şu zatda. Näme şul? Şul oturanlar kim şular? Näme diýerler? Siz prozraçny bolmaly, siz bir döwlet, siz bir ýa-ni bir ýeriň çasny kampaniýasy, ýa-ni siz prozraçny edýän işleriňizi halk eşitip durmaly, görüp durmaly. Prezidentiň berýän buyruklaryny halk gulagy bilen eşitmeli. Diktir aýtmaly, ýa-ni mümkin diktir ýalan aýýardyr. Onu tekst berýändir, okuyan hakykatdan bolsa, bul ýa-ni özüne prezident diýen bir adam Türkmen halkyny ýenjiň öldürüm diýendir. Onu bir çykyp onu öldürmeli. Ya onu basmaly mı? Aydın abi de hakikati. Hemme de adı gidilýän Ýaşuljan bize beýdi, Ýaşuljanyň bilen götürüle ýok bol. Sen Ýaşuljandan biýdar bedi. Sevdim. barayna anyparnyň ýeşirin netijelerini seredildi. Hormatly prezident Serdar Berdimuhammedov. Hormatly prezidentimiz, kimin prezidenti? Şu ýaly üýüşüp korrupsiýa eden adamyň prezidenti ol, halkyň prezidenti adam. Halka gerekli kanunlary, gerekli görkezmeli berýärmi? Ýok. Gaýtyp näme diýär? Men size aýdaýyn. Şu Ramazan bayram namazy bolýar, näme diýär? Serdar Berdimuhammedov diýen harandada näme diýär? Inni döwletlere hattary ýazdyň, goňşy döwletlere granitsadan hiç kim geçmeli. Diňe samolyotdy deport etsinler. Samolyotda bir-birden tutup hersini bir kabinede edip diýerlerden sağlam gerek bolsa ýapyň, gerek bolsa ýa kontrol edin. Sebäbi şol gelip Türkmenistanyň gozgyny turjak bolýar, bizi öldürjek bolýar, bizden gorkýar. Gorkun näme işleýär şol? Egerde arkaňda halk durmasa, näme prezident bolýan? Utunyň okmy? Maşgalaňa çağlaryň ýanyna gelip, men prezident diýmen utunyň okmy? Arkaňda halk bolmasa, sen saýlamadyk bolsa, sen ýigrenýän bolsa, hemme meçitlerde, dünýä meçitlerinde Türkmenler pıtradı dünýä. Singapur, Vietnam, Yaponiya, Xitay, Amerika, Latinska Amerika, Marokko, Alжир, Tunis, aşağıkları, yokorları, hem yerde meçitlerde ayet okuyorlar. Şu yer çeksin şunu, yok olsun şunu, Türkmen halkına azatlık deyip. Ne yapıp çağırın aydan okşanı? Çağırın görüyor musun şunu benim çıkışlarını? Ne olsun ne maşkalarını gelip çağırın güldürüne söyleyeyim. Ayağının güldürüne ne elde edeyim? Ecen gözüne ne elde edeyim? O görek diyen Ece'nin Türkmenistan'da doğulmadığını kadiyen. Türkmen gelneceler, Türkmen ayağın maşkalar. İyin bir mehrivan, iyin bir mehri duygu adımlar olmalı. Eğer de Ece'nin şu olunmadı size ayda oğlum beyitmesen, halkı köseme, halka bir yardımcılık et. Sen şunun prezidenti. Sen men oğlum o zaman men utanyan beyitmeliler deyip Ece'nin sana aytmana şol attır. Ya ne doğru mu? Medal alıp çık diyada olam yankı haramçılık koşulup ol arasda adamın haram oldu. Gurbanlyk Berdimuhammedow'un doğulundan bir doğunu var ekeni. Mert
hakiki teke gelinjesi. Hiç rada koşulman öz aylana, öz puluna yaşayan. Ne bereketli. Dimek bolyan eken, dimek şuryalı yaşap bolyan eken, şuryalı özün atbat bolyan eken. Hemme Gurbanlyň garnaşlaryna aýdýan. Sizi bütün halk ýigrenýärde, meçitte de gary barna aýdýan. Sizin durmuşuňuz eýýäm kül. Bir Gurbanlyň dogany, gyz dogany we onuň maşgalasy olara hiç wagt neme ýetmeýär. Sebäp olara ýanky gargyş ýok. Ine hakiki milli lider diýen kezzanyň maşgalasynda da bir arsa adam bar eken. Onu mümkin ekeni. Özüňi daşda saklamak, şu zulümçilige goşulman, gezip görmek mümkin ekeni. Hormatly vatandaşlar, ine şu wagtda özüne arkadak diýen bir kezza, maşennik näme işläp ber? Gelin sereleriň. Biziň vatandaşlarymyz nemede ölýär? Medap garaşy Türkmenistanyň diňe goran şikayetine iyi bolan harbadak. Bir taraflı hukuk ýagdaýy. Türkiýede o ýerde bir ýerde ölýär. Şu neçelli? Şol prezident diýen adam. 2,5 ýyl. Gurbanly Berdimuhammed 17 ýyl prezident bolup, halk maslahatynyň başlygy bolup, milli lider bolup bir söz aýtyp görenek. Vatandaşlar, gynanç bildirýän, bagşlarsyňyz, şu ýaly weýran bolup, ülküd otyrsaňyz, dogunlardan soň sizi ýygyna bilenok. Hawa kynçylyklar bar. Men gynanç bildirýän, men has gynanýan, edi bilemok, bir zat bir aýtsa, bir güwünçilik berse, bir güwünlük berse, bir saklasa, ýok zatlar. Ondan biz size haramda da diýmen, näme diýmeli? Aýdyňany başga bir medeniýet bir söz tapýan, biz size aýdar şo sözi. Hudaý saklasyn. Döwlet başçylygynda ýurdumyň ýaraly göçüniň maddi enjamlaýyn binýadyny muny berip oňa gatnaşanlara berkçän taýlan. Indi derdim, bu kakyzy näme işläp ýör? Durmuşda ýaşamak uruny alyp barýan jogapkärlik gulluklarını uly üstünliklere arzu etdi. 5 fevralda Türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gurbanly Berdimuhammedow Ýaponiýanyň premier ministriniň ýürüýte geňeşçisi Akihisa Nagashima bilen doşuşdy. Akihisa Nagashima doşmaga döredlen mümkinçilik üçin hoşçalygyny bildirip, Muhterem, portret otyr. Diri ölü diýýär muhum. Hemme saglygy gitdi gargyşlardan. Diri ölü näçip öz oğlunyň ýerini alyp beýleki bir premier ministriniň tarapyndan gelen gojalyk işler boýunça adamlar bilen duşup. Sen kim? Milli lidermi? Prezidentmi? Sen kim? Öz bilýän kimdigini şu adamyň. Şoň üçin menim şunu kezzap diýen. Bütün döwlet sistemasyny ýykyp, bulap, ýanky çalışyp konstitusiýany soňky 2020-den başlap 23-nji çeldi 2 ýyl ötdi. Diňe öz hatyratyna. Bizim haklarymyz kiçeldi, bulun haklary uzaldy. Näme etdi? Oğluny prezident etdi, gahrman etdi. Oğluny ýanky hemme hökümet guramalaryny şoňa baglady we ikinji konstitusiýada bolsa özüni şol hemme hökümetleriň iň ýokarysy edip, ýani oğlunyň üstüne goýdy. Özüne verip başdy, halk maslahatynyň başlygy diýip, özüne verip başdy milli lider diýip we özüne we Serdar oğluna şoň maşgalalaryna, öz maşgalatyna, Serdaryň maşgalatyna hemme hökümet mümkinçilikleri hökümet tarapyndan götürmeli we goranmaly diýip özüni gorap konstitusiýany. Bilýärmi şondan habar almamy? O zaman biz näme şular kezzap diýmeli? Näme şulara jellatlar diýmeli? Halka kösünüp bul bolup orsetden jaňa diýerler, görkezler mana da garda seret, elim doňya, bagyryň uşya, bir umurgan uşya, hemme adamymyz uşya dagır diýär. Günle dagırdap, akşam ýatanyny dagırdap ýatýan. Bir öýe pul gazanyp ýiberen öýde mümkinçilik ýa-şo pullary gazanmagy. Şonu ýaly kösünüp, şonu ýaly kyn bolýan halkyň, sen halk üçin işleýän bolsaň, sen kim üçin işleýän? Ýene ýanlap el çapýan korrupsiýanyň şol üçin işleýän. Bir şolun milli lideri, belki şolun prezidenti. Bular özüne Türkmenistany 4 milyondan 300 adama getirdiler de 300 adamdan Türkmenistan ýatyrdylar. Kanunlar ýok bunun üçin. Kanunlar ýöne ilat ýa pasajir. Şoň üçin Türkmen halky pasajir bolmaly. Mardan çykýan gazyň mülçüri Maryny Dubay etmeli öň.
Dubay etjek bolsaňyz aýaga alyň. Dubaydan mardan çykyň, aýdyň, şu ýerden gazylýan hemme TV waýlyklarymyz bizde galmaly. Hawa bir bölegi beýlik welaslar etmeli, ýöne esas bölegi bizde galmaly. Leva sizden çykýan galar, nimitler, öndürilen harytlaryň satylgyndan soň şo pullaryň esas bölegi sizde galmaly. Siz garyplykda bütün dünýäde aýlanyp ýördiňiz, pul görläp. Çıkın ne her momenti geldi. Yek özümüzde beýlik welayetlaryň bar. Daşuwdum şeýle, Balkanım şeýle, ahalym şeýle. Ine görür, kim çykyp bilýär, kim çykyp bilýär. Görür. Ondan gürlemäň ýertir. Alparslan, Oğuzhan, Cüneythan, Nurberdihan, ol size degişli ýeri ýok. Şo ýerde galmasaňyz, size hiç wagt şol degişleri ýok boldy, tamam. Ýugly gydyrdyňyz. Gaýdyp siz şoluň dönükleri bolýar. Şonuň ýa nesillerde de dönük nesiller bolýar. Menim şoňa işinde pikir etmem. Eger biz galyp bilmesek, biz şo bolýar. Ine derdim, bu kezzap näme diýär? Türkmenistan bilen dürli urlarda hyzmatlaşygy ösürmäge Hyzmatlaşlykda, hojalyk işlerine seniň näme işiň bar? Men düşünemem. Gurban berdim Muhammedow. Inni beýleki video seyredelim. Men size görkezeyim. Modern näme işler? Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gurban Berdim Muhammedow Türkmen gudratynyň aýdyň nişan hökmüne ikrar edilen we ähli amadlyklar özüni jemleýän Arkadan şäherine geldi. Bu ýerde Gahryman Arkadamda Tiýade şäheriň gurulşynyň ikinji tapyryny alınıp barlayan işleriň maksatnamasy we gurulmagy meýilleşdirilýän diskalaryň şekil taslamalary örkedildi. Mundan başga da Gahryman Arkadamyz Tiýade şäherde degişli ýolbaşlaryň atnaşmagynda iş maksadyny geçirdi. Häzirki döwürde ýurdumyzyň ähli künjeklerini bolşy, ýaly Gahryman Arkadamyzyň başlangyjyndan we ýygyderli tagalaryndan biniýat bolan Tiýade şäheriň durmuşyna taryhy ähmiýeti bolan beýik işler amala asyrlýar. Insan perwer ýörelgeleri esasy ugry edilýän asly işler, ösüşleriň belirtliklerine tarap önemli gadam urýan. Maşinni gördiňmi? Şuraya maşin Türkmen başynda barmy? Ýok. Şuraya maşin Putin'de barmy? Ýok. Özbekistanyň prezidentinde barmy? Ýok. Kimde var şuraya? Demek Koreýanyň prezidentinde var. Bu maşinler çalışıp ýör, ral edip ýör. Bu haýsy planetada ýaşap, şu planetadan Türkmenistana gelip ýaka var şuraya arkadan şäherine bolmaly. Bu kim wapşe? Inoplantyan mı? Kim bu? Yazın komentarda näme pikir edýäňiz? Şu Gurban Berdim Muhammedow yatıp triyekden doýup beýlik planeta uçup gidip, käwagt arkadaş şäherine gelýär. Şu kim? Başga bir planetaň adamymy? Ya Türkmenmi, ya bir обычный triyekmi, ya özüni milli lider diýip haklarymyzy ogurlap, wezipany ogurlap, kezzapçylyk edip beren birimi? Aýdym şoň opredeliýasyny berin, biz bir düşünöris şonu. Men halka bilýän. TikTok'da ýazym şonu, YouTube'da ýazym şonu. Biz bileris şo kimdigini. Bilen soň eger kezzap diýseniz, onu biz onu tutsak etmeli. Eger de başga planetada ýaşaýan bolsa, onu biz şoňa bar sen öz planetaňda ýaşa bärik gelme. Ho, ýykdyň bizi. Arkadaş şäheriniň adamlary ağlap aýdýan, "Murada aýsana, gelmesin o, hemme wagt ýapylýar. Çyk bilem dok, bazarlap bilem dok, çagly mektep wagt bilem dok, gelmesin o şul gaýrat etsin, ýa aýda bir gezek gelsin." Bu doňup bir hepdelep ýanky doňup triýe vurup 5-nji gün gelýär, 5-nji 6-njy bazyň bize gün ýok diýär. Hepdelep ýadak gelýär. Olam geljek bolsa hemme ýanky subotnik diýip günne çykaryp ýanky ýapyldy diýerler şäheri, ýanky neme diýerler. Oraya arkadaş şäher bize gerekkä. Biz o ýerde bahtlylar diýerler. Ine men şu sözleri daşar planetada ýaşaýan, triýe vurup başga planeta uçup gidip käwagt Türkmenistana arkadaş şäherine gelýän Gulam atdy Gurban Berdim Muhammedow bilýär. Siz şu planeta gelip arkadaş şäherine geliňizde, siz şu ýerde ýaşaýan halky edýäňiz, gynýaňiz. Çağjyklary yatyran zok, okuwuna gider ýaly eden zok. Şol okuwdan gelse bloklaýarlar, ýa-ni goýberen oklar, polisler. Siz gelseňiz 2 saat öňünden hemme zady bekleýärler. Siz bir onlara bir dinçlik berin, ýa gelseňiz bir 2 maşin bolup gelin, ýa 3-4 tane polis öňünde izza. Gelin, şonu ýaly gorkýanam halkymyzdan. Şonu ýaly polis bekleýär, öňünde kolon edip, zady şonu ýaly halkdan gorkýan bolan öz planetaňyzda ýaşaň näme gelýär? Arkadaş şäherine Türkmenistan.
Yine şuraya hormatly vatandaşlar bizim durmuşumuz şuraya. Terdimini Yurdumuzun awadançylygynyň, halkymyzyň bagtyar durmuşynyň belgilmek. Şunu öğrende şammy ýadyma düşýär. Gödök, biheppe, bi sowgat, diňe pul bilen ýanky neme edip gezip gören adam ine şundan tapagy ýok eken. Sendimmi? Öyle görüp durýar. Adamlar ölüp dur, adamlar ýanky kösünüp dur. Bütün dünýäde türkmenler, sen şoň milli lideri, bul bolsa öz balygyny öküp, öz kimdigini öküp, gomporup gezip ýör. Men düşünemok şu näme işleýär şu adam? Ne yapayım şu içeri şunu atın adam yok. Üllürün adam yok. Ahir bir toçka baryandır şu adamın gaharları. Men atın üllürün diyem yok. Men halkımıza soruyan. Ne yapayım halkımın içinde bir mena yetti deyip yankı aydanım. Men de bana dedim. Oktyabr ayında Oktyabrın ortalarında Levabın migrasiya edil binasının önüne derbede we ýürütip ýanky gelýän adamlar üçin şoň önüne biri bir ýaş oglan özüni turboda şoň üstüne turbo geçer turboda asyp öldürdi özüni. Şoň juýusuna da zapiska çykdy. Men günämi migrasiya gullukdaky işen adamlardan görüm 8 edip gelip pasportum aljak bolup alyp bilmedim diýip. Ýaşatym gelen ok şu döwletde diýip özüni şondan soň pasportları 20 alman bize atkazy da 376 manlyny töläp berip başladylar şondan soň. Biz näme her zat üçin indi ölmelimi? Şu ýerde haklarymyzy gorajak bolup ölüp görkezmelimi? Muny başgaça çözüp bolanokmy? Prezident ýokmy? Ya döwletiň ýanky milli lideri ýokmy? Hormatly vatandaşlar, ineterdim men aýdaýyn. Prezident ba, ol prezidentam bütün dünya ýanky bütün dünya jar edýär. Men Türkmenistanyň prezidentim, men ýanky türkmenleriň haklaryny, awdanlyklaryny, parahatlyny goran diýip aýdýar. Inanmasaňyz ine dinläp görün. Özü gelip çykyş edýär men efirimde. Prezident saýlawlarda halkyň setlerini ogurlan kezzap kakasy tarapyndan Türkmenistanyň prezident wezipetini Sowgat hökmüne alan Türkmenistanyň beýkanun prezidenti Serdar Berdimuhammedow sözsüzden aýdyberiň. Türkmenistanyň prezidentiniň wezipesine girişmek bilen öz üstüme yüklenen beýik borçlary, mukaddes we ak yürekli, hormat bilen we ýadawsyz ýerine ýetirmäge, Türkmenistanyň döwlet garaşsyzlygyny we beýtaraplyk hukuk ýagdaýyny goramaga, adamyň we raýatyň hukuklaryny we azatlyklaryny hormatlamaga hemde goramaga, Türkmenistanyň konstitusiýasyny berja etmäge we goramaga, ähli güýjümi we ukymy türkmen halkynyň agdy birligine, onuň parahat durmuşyny goramak üçin bagş etmäge, Türkmenistanlaryň häzirki we geljekki nesilleriň şöhratyny hassa bilende götürmekler üçin ähli mümkinçilikleri peýdalanmaga, türkmen halkyna wepaly we dogruçul hyzmat etjekdigme dawaraly kasam edýär. Ine şu ýaly kasam edip söz berýär bütün dünýäň öňünde türkmen halkynyň öňünde. Kakoy tol. Bizim vatandaşymyz pasporty 8 gerek barıp çalışacak bolup çalışmany ziýatka talap edip gaharyna özüni asyp jan berýär. Lewap migrasiya gullugynyň gapysynyň öňünde. Juýutynda zapiska bar. Men ölümi migrasiya işleyen gullugyň adamlaryndan görüm. 8 gerek pasportum çalışacak bolup geldim. Al bilmedim. Men şu döwletde, şu sistemada ýaşanyň men öz janymy mahrum edýän. Biz näme her gedegini bir ýerde kançylyk düýetjek bolsak biz ölmelimi? Adwokat ýokmuşmy? Prokurator ýokmuşmy? MHM ýokmuşmy? Polis ýokmuşmy? Şu zatlar ýanky kançylyk gorar ýaly. Men sen aýdyn ýok. Ýok, alýan. Bar, ýöne olur korrupsiýanyň fundamenti. Olur tersine işleýär. Ýanky bir zady, ýanky maşyn bejerinde bir galowkan tersine oýsaň tersine işleýär. Şolam Serdar bilen Gurban Berdimuhammedow bular ters goýdy, tersine işleýär. Halka garşy işleýär. Halkyň haklaryny bozup getýärler. Ene Türkmenistan. Parahat asmanymyz bar, gülýar günümüz bar. Şunu siz gülýarly ýa-ni bolsaňyz
Mümkin siz Gülýar günü bilýänlersiniz. Meze aýdyp berin Gülýar günü. Men şunu Gülýar günü geçdim. Erteden turdum saat 6-da. Duş aldım, çörüğümü yedim. Çağızımı oşadım. Aldım BMW'mi. Gittim edara. O yerde men iş gelerim aşağı. Mindirdim maşinama. Gittik klientin yanına. Yolda durduk. Olar kofe içtiler, adettiler. Mana kofe atlar yalar. Men işerim, mana kofe atlar. Yo, men tölendip ettirin oklar. Gülüştük, adettik. Gittik klienti gördük. Klienta her kim özünü prezentovat etdi, nemetdi. Klient gördü, bu güýçli oğlanlar, güýçli edara, güýçli neme. Gülüştük, adettik kontraktı gol çekdik. Şöyle aylandık, gördük. Yolda yine çörük yedik. Yine de bana töletmediler. Yine de iyidime geldik. Gün hoş, gül ýaly. Pul gidip dur, iş var, birine hormat koyulýar. Fransada işgäriň haky patronuňdan ýokary. Onanyň bir ýerini kowjak bolsam, Amerikada bar ýok boldy diýem. Derde işten aýryjak bolsaň, sen 3 gözek şoň ýalňyşyny tapmaly. 3 gözegim informasiýa bermeli. Ondan soň 3 gözekden soň sen şoň ýalňyşlygyny jemläp, ýöýte bir gurama bar. Şun ömürlük kontrakty var, men şunu duracak bolýan, şu ýalňyşlar üçin iyi berýän. Olar barlya, ruhsat berse, şoldan ruhsat gelýär. Onu çağır, düşündürüp, yine de işlem hakkını doğru verip, yine de şu bana bir 10.000 euronun üstüne berin deyse, bermeli şonu. Şey deyip şunun hakları şuraya uluy. Biz olur bizim kullarımız da, şolar bar biz pul kazanýar. Biz olar ulu hormat koyýar, bir hormat koyýar. Şuraya Ýewropada hormat koyýar. Türkmenistanda bar mı oraya? Yok. Türkmenistanda hormat güýçlenki. Onu gelin beýle ýaşajak bolsam, onu maşgalaňda bir ýaş maşgalada bolsa, gyz maşgalada bolsa güýçlü bol. Onlar gul bolýar. Ýa-da garyp maşgalada ýa-ni dogulsaň, sen onda bütün ömrüň gulçulukda ýa-ni. Ona şeýle de, onda adalet ýok da o döwletde, o jemgyýetde. Gelin jemgyýetli, ýa-ni adaletli jemgyýet bolalım. Biz ýaly bütün dünýäň tejribesi we adaletlik boýunça, demokratiýa boýunça, haklar boýunça näçe biz şonu ulunmaly? Näçe biz şu ýa-ni şolun şol durmuşundan, şonu okudundan feodalizme gitmeli. Ýa-ni hak güýçlenki, hak baýyn, hak korrupsiýa ýa-ni. Näme var ýa? Ters var ýa. Men şonu aýtjak bolýan. Men ýalňyş ýanmysam çykyş edip aýdym. Tankyd edin, argument getirin. Aýdym. Serdar Berdimuhamed bize şunu verdi. Kur'an Berdimuhamed gece yatman, triyek çekip, ılgak gelip, bana liçna şunu verdi. Ol bana şu cay verdi, ol bana maşin verdi, bul bana planı verdi, bul bana mutlu şunu verdi. Ya bul bana şu mümkünçükleri döktü, bul bana bilimler atmak için üniversitede muht giyirmeyeni, yani şertlerini döktü. Aydın burada hatta. Aydın nerede lan? Din korrupsiyona aittiler. Hükümünün hatawyna oğlumy Amerika uğratdım ya oğlumy Ýewropa uğratdım okutmany. Hükümünün hatawyna hökümetin konvertasiýasyny, ofisial konvertasiýasyny edip, şöyle pul kazanıp men oğlumy näme iwerdim. Diňe hüküme de ýakyn. Hükümetin içinde beripeli adam aýdylar. Bizde paraha tasmanyň aşagyna näme bolup geçýär? Allah bilsin. Yine hormatly vatandaşlar, men diýjek bolýan zadym, ünsürin bizim milli lider diýen bir Türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistan halk maslahatynyň başlygy. Yani o da bir gödögrek, bir bihepderek, bir bisog oturak, bir gow maşina alıp, muz koyup, aylanyp, yani hemmelere azar berip, gözlerine tiken bolup ýörer. Şular bize tiken bolup gözlerine. Gahryman arkada agymady. Häzirki zamanyň özün tehnologiýalary bilen milli binagärlik ýörelgeleriniň utgaşdyrylmagyna bina edilen arkada şäherde getdi. Kruk berýär. Ay Allah canlaycan. Allah kuvat versin şu hatlar görüpçüden. Bu ýerde şäher ilatynyň ýaşaýyş durmuş derejesiniň ýokarlanmagyny esasy ugry edilýän netijeli işler amal. Maskaraçylyk. Bular türmedäki ol adamlar geýnýär, Ferit. Saq tarapga türmedäki. Olam daşolyň türmesiniň wekili. Eger başga bir adam teretse şeýle pikirler. Ýöne hakykatdan çepkisi, lübowunçasy, gurbanyň lübowunçasy. Ol 5-6 adamın öz lübowunçasyny görmäne gelýär. Arkada şäherin tak, paputna.
Bulam yankı nemedip bedenip el çarpışıp oturup karışıp. O yanına kadar ol çay getiriyorlar. Yönü Vatan Haber programı nemet ya ine arkada in ulu teknolojiler ine üstüye da dediye öz şehrini kuruya arkada size seyretmedim seyretler diye ben fikir etmem öz şehrini bir samtık aylanıp diyor deyip ine vatan programı haydi. Ol ya. Muhterdim. Türkmenistan Yo muhterdim duruşunu bir diyedim. Ol maşinin üstüne alavay minip dura. Adamlar seyredip nemet çevirmen yankı şur dişlemelim ya dişlemelilerim. Seyredin mi? prezidentinin yarındaki arkadaş Bulan dur. Ola maşininden çıkman, yankı maşinin üstüne dur, bulan seyret dur. Şöyleden gurulya. Yine seyredim, kultura pavidine deyip bir aklıma da, yankı edepli öğün at parmak var. Şul bir gedek, ben maşinine var yaka, maşinine birbirine guruluştum olayım, bana bir adam zımçan etti. Bu edepliler. Sen maşini durup, çıkıp guruluşay dedim. Katı doğru deydi. Ömrüm ötünce ayarına çıkarmaz. Men bilýän onu ýatlatdy. Sen prezident bolsaň, sen ahlak taýdyn, edep taýdyn, özüň ýokurdyň gurkunmanda sen ýokur bolsaň sen taýýarsa. Bu o maşynyň üstünde aşakda adamlar dur, bulan bir pamitlik ýandy. Sen edep kultury ýok. Bilen okşalattary. Inanın, men bolup işlerine Türkmenistanda menne öýdü yankı ahal gasinsan sırtında ben bir ul planca oldum. Şu yerde şu jayma bir yankı ayar maşalandım, ort maşala gelip öýleri ýup gidýän nahar bişirýär dedi. Ul ýaly bir hormat goýuşyp da dedi, padarky berişip diýende. Yankı öýdäki maşalan bilen gatnaşyp da dedi. Ne şol gurrun berýär. Men joram diýip Gurbany Berdimuhammedowyň Lübowinçasy diýär. Häzir şol Londonda oturup oýnaýar mine. Olla gurrun var ya, bize gurrun var ya, bize gülüp yıkılıyorduk ya, ben bilýän Gurbany Berdimuhammedow ministr bolýar, bizde. Bu diye men aýtmaýyn, utanýanym aýtmaýyn. Wilke Lorka tutmagy bilen onu öwredýär. Näharim ýani bilen onu öwredýär. Ýani geýýän eşikleriniň türtügüne çelli ay Hudaý saklasyn. Şonu düşündürüp şonu edenlerine men seredýän, bu gumly näme şu ministr bolup geldi? Sen gumlu, topraklı, betonlu ol, tapağı yok. Bir edep kulturan bolmalı o sen. Sen derre o basınçığa minmeliler. Sen bir topar stadiyonun geçip öğrenip, bir topar dağıtları yap, öğrenip gelýär. Yani doğru mu? Ayrıca yine şu Gurbany Berdimuhammedow yankı seyredişimizden hiç tadı ütkömendir. Prezident bolandan bir ütkömeli. Yine biz biznesmen. Yine yankı siyasat başlanmanın cepheden hatta cepheden toýan. Men başlanýy siýasatçy, men näme etmeli? Siýasatçy bolmak üçin haýty kitaplar okamaly, çykaryp berýär. Men haýty ýa-ni uğurda tejribe almaly, aýdyp berýär. Men kimler bilen guruluşyp ýa-ni bähleşik etmeli. Plan Ýewroparlamentin adamlary, plan deputatlar bilen, plan siýasatçylar bilen hökümet suratyna gatnaşyp rekomendasiýa berýär. Men görüşüne aýlap barmaly. Eger bizim halkymyz görüşüp bilmese, protest çykmak bilmese, bütün dewlet aktivistler, bütün dünýä ýaýradylan bolsa, ýa o rekomendasiýa berýär. Urunup bolýar. O ýerden, bu ýerden ýa başga ýerden ýa sen prezident, sen milli lider, sen ekspert alyp bilýän, sen ýa-ni kömekçi alyp bilýän, sen planyňy ýa-ni ýygyder barlap taňy aýdyp durýaly. Egerde şu torada güýçlä bolsaň, ekspert bir ekspert getirip onu aýryp berip seni görýär. Bir topar mümkinçilik var ha. Yok o, bular triye vurup, yani duğutar çalıp, argan oyup, aydyp, hediredip, başka planeta uçkıdıp, 5-nji gün gelip, arkada şehirindeki adamları helakçılığa salıp, şet berip. O zaman bular öldürürsen o, öldürüp ötmeğe anıda dursun, triyek çekip, kirlilerin yankı mazgısı peserip gidiyor, ne el Türkmenistan'ı östürsün, ne el bizi östürsün. Ne bizim aladağımız etsin, onun öz aladısı özlerini getirir. Cape aladı. Cape boyunca çempiyon, dünya çempiyonu. Gurbany Berdimuhammedow. Bu torun keza. Yine hormatly vatandaşlar, men şu zatları düşünjek bolum. Ýygyny öňüňiz watan programmasyna görülersiniz. Men şuň çykyşymyň esasy maksady ollar. Çykyşymyň esasy maksady yine düň
şugun bir aktivist, devlete aktivistler şoňdan bir gürleşip zat edip bir netije gelip bir inisiativ etjek bolýan men şunu devlet aktivistlere, men prezidiuma, ýa-ni adminlara hödürlejek bolýan. Biz sapak berip ýa-ni bir universitetiň professoryny alyp aktivistlerine sapak geçtik. Bir ýylla düşünjäm ösdi. Siyasatda, cemiyet düşüncelerimiz petsede bizi hiç kimse salanok, uğrayanok, görkelenok, birden şoňdan meşgul olan gölün gelip alıp gidiyorlar. Şoň için bir daşından adam tutup şu bilimleri aldık. Inni biz bir özümüzde konkurent siyasatçıları yasalım aýdýar. Egerde kim siyasata goşulyp gelse, siyasat on hünäri, köwesi bolsa, ýa-da siyasat uğruna ösmek hüvesi bolsa bizim bilen habar tutun ne telefonlar var, adresler var. Biz sizi üstürürüz. Biz özümüze konkurent yaparız ve biz siyasi meydançany azıcık medeniyetleşip azıcık yani dirjet alıp bütün dünyada Türkmenistan'ın opozisiýasyny siyaset edýän adamlar güýçli, durnukly ve iyiligden ötüp gidýär. Şu ötüşler bize Türkmenistan'a gerek. Biz Türkmenistan'ın barymyzda eýýän taýýar siyasatçylar bolýar. Biz ular bilen gidişip bilýär, biz ular bilen konkurent bolup bilýär, bize mesaj. Şoň üçin biz özümizde konkurent bolýarjak. Biz Türkmenistan'ın cemiyetini östürmek üçin siyasatçylar dürüstjek. Ondan o siyasatçylar devlet aktivisti bolmany hükman däl. Öz partiýalaryny açdyn, öz bloklaryny açdyn, nämelerni açdyn, biz şolu östürjek. Şol ýaly 5'ten 10 adama çeldi, adamlar yığınýar. Ine şoň biri Abdullah beýlekleriň aslana çakýar. Ine gelin kim islese östürür, professor getirir, bir ýokary bilimli cemiyet uğrundan, siyasat uğrundan bir durnukly derjeli adam getirip günne dälle her iki hepdede bir bazar leksiýalar Zoom yapıp gürleşipdi. Yani soruňyz bolar, o leksiýalar soruňyza jogap berer, düşündirir. Düşünmeyen de adamı da bu yani düşünüp detallar verir. Yani şu bizim inisiativamız var. Goşulasımız yeter. Jurnalist olacak olsanız siyasi, siz siyasetçi olacak olsanız, siz grardan aktivisti olacak olsanız, siz yöne cemiyet bilimleri alacak olsanız, bir cemiyetin içinde yaşap, şu cemiyet uğurlarını tanap, şöyle öktü olacak olsanız, onu yine biz size ködürlüyet, devlete hemme çıktıcılarını öğrenýär. Size hiç daha direno muht yine şuraya biz okulary hem özümüz alırız hem size hödürlýär. Gelin. Hormatly vatandaşlar, şunun bilen men öz efirimi toýan. Sizin hemmeňize birinji bilen janlylyk arzu edýän we ýadyňyzdan çykarmaň, ýene bir ýerek ýatladýan her welaýatyň adamlary öz meçitlerine barmaly. Ýöne bize merkeze Aşgabatda adam ýetenok. Vilayetlerden gelip bilecek adamlar merkeze meçitlere gelsin. Merkeze biz güýçlendirmeli. Hemme bolup gelecek tarihi zaten merkezde olmalı. Eğer merkeze gelip bilmeseniz, mümkünçilik olmasa, pulunuz olmasa, yerli meçitlere gidip şöyle video turatlar bize gerek. Biz gide baka aydar meçitlerde neyem etmeli. Birinci bilen Ramazan bayram aýyny okanda siz yani biriniz tutulan uyuşum şöyle. Birinci ne şol iş. Hemme polis emhalmalar görködüm. Siz gerek wagtda olar jogabyny berersiz. Ine Aşgabatda gelmek üçin iň amatly ýol poýz. Öňünden bilden alyp goýun 20-25 günden. Maşyny ejek bolsaňyz, änewde maşyny goýup o ýerden awtobus ýa poýzda minip gelin. Öýlem Ramazan bayramynyň birinji gününe gelin. Ikinji gün ýygylar akçylar bolar, üçüncü günden biz toýlar. Şöyle bayramçylyk geçirir. Size bagly. Şu zatdan netije size bagly. Biz Türkmenistany şu çalışmaly. Ine şu pursaty biz hökman öz haýrymyza ulanmaly, halkyň azatlygyna ulanmaly. Bize legal hökmünü meçitlere barmağına ruhsat berilýär. Legal hökmünü. Bütün dünyada diňe bize de bütün dünya musulmanlar. Musulman bolsak adalaty biz gorlamaly. Türkmen bolsak wyjdanymyzy biz gorlamaly.
Hormatly vatandaşlar, innikki bileşikler çelli, hoş sağ olun. Hemmeňize jan halk arzu edýän we Ramazan bayramynyň 1-nji gününe biz merkezde üşmeli. Merkezde üş bilmeýänler vilayetlarda üşmeli. Ýa vilayetlarda bolup geçen dağıtlarım gaty wajyp bede. Biz vilayetlarda we merkezde şu gurbanyň adamlaryny utmaly. Öňem köp bolup tehnik tarapyndan utmaly. Bir adam ýitirme. Sağ olun. İnnikki bileşikler çelli.